hormatly Türk'te äre barıp Türkmenistan'a gezmäne gidip soňam çykyp bilmeýän genlilerini. Siz migrasiýanyň, aeroportyň, pasporty stoluň işgärlerini geň görme. 5-8 min dollar para berse çıkaran oklar değil. Olara doğru düşünmeli. Yurtta açlık bar vakti oturan vazifelerini para bilen satın alıp gelýärler. Onun üstesine olar hemişe basılman vazifesinde oturası gelýär. Başlıklarını yallaklap gezmeli bolýar. Kim köp başlığın kıyım götürse şolam vazifede kän oturýar. Belki kalmangan mümkün. Mercedesçik münmek, Aşgabat'ın en arzany 80 min dollarlyk jaýynda ýaşamak üçin pul gerek. Hökümetin berýän aýlygy iýje işleňe dordan etdi. Onça pulu kimden almaly? Ýurdun içindäki adamlara ölmesen bolýar ýaşaýar. Diýmek, ýurtdaşyndakylar içine ýa-da daşyna çykanda şolardan almaly. Hökümet işgärleri şo işleri edip batylsa da täze gelenem şondan gowy däldir. Çünki başgaça wezipeden uturýarlar. Olar türmeden hem gülýal çykýarlar. Çünki tanşy pulu bar. Ýöne sizde ýekeje şans bar. Olam prezidente ýüzlenmeli. Yene olmasa Türk milletine ýüzlenmeli. Şolara sesini eşitdirmeli. Uramalara ýüzlenmeli. Bize ýüzlenim, bize elimizden gelen kömegi eder. Sağ olun.